Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqi tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Gepleşmeden başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi nämet bilen tanışdyrýas. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna hem insan perwer däplerine eýerip, Türkiýe Respublikasyna ýangyn sebäpli ejer çekenlere lukmançylyk kömegini bermek maksat bilen Türkmenistan prezidenti buyrag gol çekdi. Resmi näme alaýykda Türkmenistanyň Saglyk Goruş we Derman Senagat ministrligine degişli Derman we Saglyk Goruş maksatly serişleri insan perwer kömegi hökmüni Türkiýe Respublikasyna muzsuz bermek tapşyrly. Şerekeme Daşary işler ministrligi Türkiýe Respublikasyna insan perwer kömeginiň iýerilmegini hem guramaçylykly goşulmagyny üpçün etmäge borçlydyrly. Soňky ýyllarda gönüllüň hormatly prezident bilen ýadawsyl taýlat netijesinde daşary döwletlerine getirilýän haritlaryň ornusýany önümçilik kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumdaň çar günjünde gysga döwrüň içinde dünýä ülümlerine dogry laýyk gelýän häzirki zamany kuwatly önümçilik kärhanalarynyň ençemesi gurulyp ulanylmagy berildi. Olun hatarına Ahal Ulaýatynyň Owada Nepe Geňeşliginiň şäherine ýerleşýän Türkmen aýry önümleri döwlet kärhanasyna da möhüm orun degişdir. Hormatly prezident bilen milli ýygyrmagy ösürmek barada ýagtalaryny durmuş geçirmekde netijeli işler alyp barýan Ahal Ulaýatynyň Owada Nepe Geňeşliginiň şäherine ýerleşýän Türkmen aýry önümleri kärhanasy ýurdumyzda giň uçurda ulanylýan aýry önümlerini öňürýän esasy kärhanalaryň birini urly. Muňa berqarar döwletimiň bagtýarlyk turuna emele gelýän önümçilik kuwatlyklarynyň işiniň häzirki zaman taraplaryna laýyk derejede gurulýan onuň aýry netijesi. Şunun bilen baglykda bu kärhanada öňürleýän önümlüň kiri ýokary halkara ülgünlerine laýyk gelýär. Kärhananyň kuwatlyklarynyň sadaşykly işi bolsa, bölümleri bolany isleglerini dogry derejede kanagtlanylmagyň esasy şert bolup durýar. Muqaddis garaşdyrmadan şany 30 ýyllyk bayramyny munasib zähmet sowgatlar bilen garşylamagy maksat edilýän işgärleri aýny önümçiliginiň sadaşykly üstünlüğini üçindirme uğruna zerur taýýarlar edýärler. Aýna kärhanasynyň ýyllyk tasama kuwatlygy 7 mm bolan flowat usullaky aýnanyň bir ýylda jemi 7,12 million iňe metrine ýa-da 72 000 tonnasyna deňdir. Şolsana bu önümçilik toplumyny bir ýylda 3,195 million iňe metr aýna, 1 million iňe metr tonirlenen aýna, 100 000 iňe metr laminilenen aýna, 300 000 iňe metr taplanan aýna kememe paketlary öňürmäge mümkinçilik bar. Taplanan aýnalar esasany gurulşyk binalary, gapylar, aşganalardaky stollar kememe beýlekler üçin ýetlenler. Laminirlenen aýnalar awtolarda kememe binalarda howpsuzlyk maksatlary üçin pedalanylýar. Energiýany saklanýan ýüri tagatly aýny esasany gün şöhretyniň täsirini petertmekde. Ýagny binalaryň içiniň salkynyny saklap, işedilýän sowudyjy enjamlaryň artykmaç energiýany harj etmeginiň öňünalmakda aýratyn ähmiýetlidir. Kärhanada önümçiligiň tutuş düzüm boýunça tehnologik amallary gödüňde tutulyp durýar. Onu çygymal taýýarlamak, eredilen ödürli ölçegdäki hemme galanlykdaky aýnalary öňürmek, taýýar aýnany öňürmek boýunça bölümler bar. Çüýşe önümçilik boýunça ulgamda ady kememe Derman Senagat üçin degişli çüýşe gaplarynyň durly görnüşlerini öňürmek gödüňde tutulandyr. Çüýşe gaplarynyň ulgamyny peçden gyzyly aýny erginlik galyplamak, sowgatma hemme galyplama bölümleri bolup, ularda aýratynamy durly görünmeýi adyk içgilere goýmak üçin niýetlenen çüýşe gaplarynyň hemme bankalan. Şeride durly lukmançylyk Derman gaplarynyň önümçiligi ýoly goýuldy. Bu ýerde bir ýylda çüýşe gaplarynyň 85 milliony, şolfany oňy 23 000 tonnasyny öňürmäge mümkinçiligiň bardygyny belemeli. Kärhananyň bu önümçilik bölümine oturdulan enjamlar reňksiz hem dürli reňkli çüýşe gaplaryny öňürmäge şert durdy. Häzirki wagtda adyk Senagat pudowynyň ösüşi hil taýdana täze derejede çykdy. Şunlukda önümçilik kärhanalaryna çüýşe gaplaryna bolan islege barha ýokurlanýar. Bu bolsa aýna kärhanasynyň işiniň bökdünşi hem sadaşykly alyp barylmagynyň zerurdygyny görkezýär. Şununla baglykda bu ýerde önümçilik ulgamlarynyň ýygy işi üçin edilýär. Şeride ykdysadytyň döwleti dahalysyz pudowynyň wekilleri, dürli önümleri öňürýän hemme gaýtadan işleýän Senagat bolan telekeçiligiň bu kärhananyň önümlerini bolan sargytlary hem ýygy ýokurlanýar. Kärhananyň düzü aýna ulgamy enjamlaşdyrylyşy boýunça uly gyzyklanma eýdir. Ulgamda düzü aýna peji, galaýy wanasy, gyzdyrjy pejiň binasy kesme bölümi ýerleşýär. Bölümlerde kämili enjamlar oturdulandyr.
Kärhanada dürli ölçeğli gaplan, hojuluk hememe lukmançylyk maksaty önümlüň uniwers görnüşini çykarmak ýoly goýulan. Aýny önümçilik üçin ulanýan şeýmalyň 99 turumynyň öz ýurdumyň çägini alýanygy aýratyny bellerlikdir. Aýny hememe aýny önümlerini önülmek üçin gerek bolan kvart şägesi, natri sulfady, dolamit, hektaşy hememe beýleki terişleri edi diýarmyň çägine getirilýär. Bu zatlar bolsa kärhananyň çyýmaly üçinçiligini bükdönşügiň bolmadygyny hemem oň üçin harajatyň az bolmagyna ýardam berýär. Kärhananyň çägine desgalyň 10 çöti bina edilendir. Häzirki wagtda kärhanada önümçilik işleri giýjeginiň dowamyny 4 çarşykda alınıp barylýar. Bu ýerde önürleýän ýokary hili aýny önümleri şertname tatyna ýurdumyň çäklerini hemem daşary döwletlerde giň möçürde alınıp barylýan guruluşlary hemem önümçilik kärhanalaryny bükdönşüde urdulýar. Bu kärhananyň önümleri ýurdumyzdan daşary Özbegistan, Gadagastan, Owganistan, Täjikistan ýaly döwletlere ýa-da eksport edilýär. Ýurdumyzda mukaddes garaşdyrmadan şany 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän ularda ähli düýümlerde bolşaýaly önümçilik kärhanalaryny şany tenäni munasip derejede dagranmak üçin zerur tagalar edilýär. Şeýlelikde odan epide ýerleşýän aýny önümler kärhanasyny işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede guralyp, oňy önümçilik kuwatlyklary barha artýar. Hususy telekeçilik urumynyň güýçli dep günlerilben ösýän döwründe hususy kärhanalarda ýurdumyzda önürleýän ýerli şeýmalary gaýtadan işlep, ulardan ödürli puduklary zerur we önümleri önürmek işleri talaba laýyk ýoly goýulýar. Iqtisadiyetimiziň döwleti daxily däl pudugyny ösürmek barada hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde munasip işler alyp barýan Mar şäherindäki polipropilen ýüpürlerini hemem matalaryny önürýän hususy önümçilik kärhanasyny görkezmek bolar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe telekeçilik işlerini giňden ýaýwanlandyrmak we bu ulgamy ösürmek boýunça üstünlikli amal aşyrylýan işler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Halkymyzda bähwitli işlerde gujur gaýratly zähmet çekýän işewur telekeçiler şerki badarlarymyzy durly haritler bilen doldurmak işlerine munasip goşunt goşmak bilen önümçiligiň dokma ow gojalygy başga da bir näçe pudoklar ýaly ykdysadymyzyň möhüm pudoklarynda maksada okuluny işler alyp barýarlar. Mar şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agdasy bolan 3 nesile dowamat hususy kärhanasyny ýerli şeýmal bolan polipropileni gaýtadan işlemek we ondan durly ölçegdäki ýüpürkler taýýarlamak we haltalyk matalar dokumak işleri guramaçylykla alınıp barylýar. Kärhananyň ähli bölümleri kuwatly enzamlar toplumy bilen üçin edilipdir. Kärhananyň öndürjülük işlemek üçin gerek bolan polipropilen şeýmaly Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki Neft gaýtadan işleýän dawlatlar toplumyndan getirilýär. Polipropilen şeýmaly ilki bilen gyzdyrjy enzamlarda belli bir derejede gyzdyrylyp soňra eredilýär. Onuň düdümine gün şöklesinden goraýjy, himiki berkidici we renk berici goşundylar goşulyp, turly ölçegdäki ýüplükler taýýarlanylýar. Polipropilen ýüplükleri öndürilýän we otomatik usulda dolandyrylýan bu kämil tehnologiýaly enzamlaryň bir ýygynyň dowamynda 8 tonna ýokary hili ýüplükler öndürmäge mümkinçiligi bar. Bu enzamlaryň sağlaşykly işlemegine kärhananyň tejribeli hünärmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Kärhanada öndürilýän ýüplükler tegeklere saralandan soň olar dokma bölümine geçirilýär. Kärhananyň dokma bölüminde de işler göwnüze ýoly goýulan. Bu bölümde oturulan enzamlaryň dünýäniň ösen we öndürjükli işleýän enzamlary bolmagy iş tepkinleriniň öňelirlemegine uly tergi berýär. Hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçilik gollamak barada edýän aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän kärhananyň işleri ýüplüklerden polipropilen matasyny dokumakda netijeli zähmet çekýärler. Öndürjük kuwaty ýokary bolan bu hususy kärhananyň işleri telekeçilik işlerine uly gollaw berýän Mehriban arkadamyza alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezident bilen taýýarlalaryň tejesinde döwletimizde milli ykdysadymyzyň durly uğurlar bilen bir gatarda telekeçilik pudugyny ösürmäge de aýratyn uly ünsürlýär. Şeýlelikde mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk taryhy senesini ýokary derejede garşylaýan Mehriban diýarymyzyň bedew batly ötüşlerini öz munasip goşuntlary goşýan hususy işewleri Balkan welaýatyna da barha köpelýär. Balkanawa şäheriniň Jeber şäherçetiniň çäginde kemale gelip, germini barha giňeldiýän senagat bolugyny öz işini döwrüp ýoly goýan demir ölçew hususy kärhanasam şolaň biridir. Şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk toýunyň ullan toýlanýan Türkmenistan paragatçylygyň we Naşmanyň watan ýylynyň her bir iş gününi munasip zähmet netijelerini besleýän demir ölçew hususy kärhanasam öz işini Gahryman arkadamyzyň öňde goýan wezipelerini berk erýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň hemde partiýasynyň işiň agdasy bolan bu hususy kärhana edi diýarymyzyň okulny ýa elektrik energetika senagatyny munasip işleri alyp barýan hususy kärhanalaryň biri höküminde tanalýar.
Büyük Suud karhananyň köp uğurlu elektrik enjamlaryny öndürýän we hyzmat merkezi 1 hektardan ugrak meýdany eýleýär. Kärhana öz müşterilerini enjamlar satyn almak, elektrik ulgamyna degişli ferişdeleri iýermek, synagdan geçirmek, ulanşa tapşyrmak, teknik hyzmatlary ýola goýmak, elektrik ulgamynda esasy howpsuzlyk çärelerini gurnamak hemde başga-da ýöreteleşdirilen köp tany hyzmatlar hödürleýärler. Şonuň ýaly kärhananyň hünärmenleri elektrik enjamlaryny ýokary geçirjilerde synamak, ölçemek, rele goruglaryny awtomatikany gurnamak hemde sağlamak, kuwatlygy 30 kW şeňle bolan elektrik howa geçirjileri çekmek, tok geçirji ulgamynyň uğrunda ışıklandırış üçin tütünleri oturtmak, dizel generatorlaryny awatlamak, olary hyzmat etmek ýaly jogapkärli işleri ýerine ýetirýärler. Bulardan başga-da kärhanada demir gatlaklaryndan elektrik enjamlary üçin ýörüýte paýlaýjy gutular öndürilýär. Awatlaýyş sağlaýyş bölüminde kuwatly elektrik hereketlendirjileriň, şeýle-de transformatorlaryň sarym hemde awatlaýyş işleri ýerine ýetirilýär. Awatlanan enjamlar Türkmen standartlary döwlet gullugy tarapyndan ýörüýte barlygdan geçirilip, sargyt edijilere tapşyrylýar. Şu günleri demir ölçek suud kärhanatynyň hünärmenleri Türkmenistan faragatçylygynyň we Nansman watan ýylynyň taryhy wakatyna öwriljek garaşdyrmamyň 30 ýyllyk şany senetini ýokary öňçülük görkezlerini beslemek uğrunda hassa gaýraty zähmet çekýärler. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyzda hormatly prezident bolan taýtyl taýlalar bilen azyk bolçulugyny öwretmäge hususy telekeçilik işi bilen meşgul bolýan ýerleşmede işeňlik görkezýärler. Bu bolsa diýarymyzda ykdysat taýdany düýpli özgertmek babatda hormatly prezident tarapyndan öňde goýulan ýurt bähwetli wezipeleň öz wagtyna hem oňun çözülmegine uly ýardam berýär. Bulary Ahal ulaýatynyň Bäherden etrawynyň Sünşowatyna ýerleşen Ak Ýaprak Hojalygy jemgyýetiniň bagça önümleriniň hem meýweleň suwlaryny öňürýän hususy kärhanasynda häzirki wagtda alınıp barýan işlerden hem aýdyn görnýär. Hormatly prezidentimiziň Ahal ulaýatynyň senagat puwdugyny ösdürmeň esasy urulary hakynda kabul eden kararyna laýyklykda Ahal ulaýatynyň Bäherden etrawynyň Sünşowatyna bina edilen bagça önümleriniň we meýweleriň suwlaryny öňürýän kärhananyň iş ümidi barha ilerleýär. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agdasy bolan Ak Ýaprak Hojalyk jemgyýetiniň Büyük Suud kärhanasynyň taslama kuwatlygy sagatda 8 tonna meýwe suwuny öndürmäge niyetlenip, onu inkämil enjamlar oturdular. Kärhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde meýwe suwlarynyň bir näçe görnüşi öndürilýär. Geljekde orada bu kärhanada ilat tarapyndan köp isleg bildirilýän meýwe suwlarynyň has köp görnüşlerini öndürmeklik gödeginde tutulýar. Kärhanada önümçülük bölümlerinin ikisini, ýagny taýýarlaýjy hemde gaplayjy bölümlerde ähli işler häzirki zaman azyk teknologiýasynyň inkämil siltimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli meýwe önümlerine ýörüýte garyndylaryň goşulmagy arkaly meýwe suwlary taýýarlanýar we 7 gün diýen ýazgyly owadan gaplara gaplanýar. Ak Ýaprak Hojalyk jemgyýetiniň bagça önümleriniň we meýweleriň suwlaryny öndürýän kärhanasynda öndürilen önümler zamanawa enjamlaşdyrylan hil barlykhanasynda gözden geçirilýär. Kärhanada öndürilen ýokarky hili önümler ýurdumyzyň welaýatlarynyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Tewdan okotlaryna uğradylýar. Kärhanada öndürilen önümleri Tewdan okotlaryna uğratmak üçin kiçi ýük awtolary bilen üçünedilen. Häzirki wagtda bu ýerde işler çalyşyk esasynda alınıp barylýar we tomut faslynyň ysy günleriniň dowam edýänligi nazara alınıp, işler güýçlendirilen depinde alınıp barylýar. Kärhananyň ruhyny hem agdawy işgärleriniň şu günlerki artýan iş tepkinleri olaryň şanyny garaşdyrylmagyň 30 ýyllyk bayramçylygyny münasip tähmet sowatlary bilen garşylajakdyklaryna bolan ynam berkidýär. Garaşsyz hemişelik bir tarapda ýarmyzda hormatly prezident bilen başda durmagynda kiçik we orta telekeçilik ulgamy uly ösüşlere eýe bolýar. Önümçüligi daşary döwletleriniň getirilen döwrabap kuwatly tehnologiýadan ornaşdyrmagy, gahrman arkadamydan dördüp beren giň şertleri öz uğruna ustad hünärmenlerini tutan ýerle zähmet bilen utgaşmagy, önürleýän önümlüň hil derejetiniň ýokary bolmagyna ýardam berýär. Telekeçilik ulgamynyň azyk bolçulugy döretmekligi goşýan goşandy bolsa, aýratyny bellenmäge münasipdir. Ýurdumyzda halkyň sarp edýän esasy azyk haritler bilen birlikde esasy anamy Tomus pasynda raýatlamy tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýan azyk önümleriniň biri doňdurmadyr. Süýd önümlerine degişi orany dürli görnüşli ýokary hili doňdurmalary öňürýän hususy kärhanalaryň biri Lewap welaýatynyň Saýdy etrawyna ýerleşen Enay hususy kärhanasy. Hormatly prezident bilen taýtyl taýlaty dürdüp berýän giň mümkinçilikleri netijesinde berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ýurdumyň ähli ulgamlaryna uly üstünlik berýär.
Yurdumuzda daşary döwletlerden getirilen häzirki zamany tehnologiýalary ornaşdyran kärhanalaryň sany bolsa barha artýar. Ýylata ýokary hili ady önümlerine noktatanamy süýt önümlerine değişiren bagtyar aýatlamyň höwes bilen satyn alýan durly görnüşli doňdurmalaryny öňürýän kärhanalaryň biri ýurdumyzyň saýy tarabyna ýerleşen Türkmenistanyň Senagatçylyk Telekeçer Birleşmesiniň azasy Enay hususy kärhanadyr. Kärhanaň bir näçe ýyl bäri hereket etmegi bu ýerde zähmet çeken hunarmenleriň öz işine ihlasy çemberleşmegi, olaryň iş tejribesiniň barha ýokurulmagy netijesinde bu hususy kärhanalaryň öňürýän önümleri ýylat arasynda barha uly ýsege eýe bolýar. Kärhananyň hunarmenleriniň hemişe gözlegde bolmaklary şonuň bilen birlikde dünýäniň iň ösene tehnologiýalarynyň önümçiligi ornaşdyrmagy öňürleýän önümleriň görnüşlerini artyrmagy, şerekeme hil derejesini hasam ýokurulmagy ýardam edýär. Ýangy ýakyna bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil enjamlaryň oturdylmagy, hememi işe girdilmegi bolsa öňürleýän doňdurmalaryň görnüşlerini hasam artyrmagy, önümiň mukdaryny köpertmäge mümkinçilik berdi. Häzirki wagtda Enay hususy kärhanasynyň öňürleýän Şadyan, Saz, Zümrüt, Gawun, Garpaz, Bally dünýä, siň üçin ýaly doňdurma önümleri welaýatyň ýaşaýjylarynyň höwes bilen satyn alýan önümleriniň birini urly. Ýerigene bu hususy kärhanalaryň öňürýän doňdurmalarynyň welaýat merkezi Türkmenabaş şäherine hem etraplaryna ýerleşýän dükanlarda ýylaty hödürlenýänigi, ýylyň islenek wagtynda esasanama Tomus pasynda önümlüň islegli harytlary öwrülýänini belläp geçmek möhümdir. Geljekde de bu kärhananyň öňürýän önümleriniň mukdaryny hem görnüşlerini artyrmagy gözüňe tutulmagy, ýylatyň höwes bilen satyn alýan harytlarynyň bolçulugyny döretmäge, şonuň bilen birlikde täze iş ornlarynyň döremegine ýardam eder. Enay hususy kärhanasynyň adybir hemme zähmet ýör işgärleri ýurdumyzda telekeçiligiň ösmegine, halal zähmet çekmekle dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Garaşsyzy hemişelik bir tarapy ýarmynyň şäher günjüne geçirilýän şäherler şuňgur many mazmuny aýratyn joşgyny hem ýokary ruhunetli weseni. Munyň şeredine dürli mazmunlaky şäherler aýdyňlyk bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň, mejlisiniň, magtumuladyň näqi ýaşlar goramasynyň merkezi we Aşgabat şäher geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň Fiýasy geňeşiniň bilelikde goramaklaryna dünýä içinde ikrar edilen milli liderleriň parahat söýjülükli, hoşniyetli daşary fiýasatynyň dawaralanmasy atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Energetika Ministrligine, Ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary kadytynyň, içeri işler hemde saglyk goruş we derman senagaty, bilim ministrlikleriniň goramaklaryna gaýratyňyz egsilmesin, mertebeňiz beýgilsin atly wagtny ýetigat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi, Aşgabat şäher komiteti, Türkmenistanyň magtumulada näqi ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşi hemde Türkmenistanyň owa hojalyk toplumy bilen bilelikde geçiren wagtny ýetigat maslahaty ören täsirli boldy. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar fiýasaty baş müdürlüğiniň goramagyna geçirilen wagtny ýetigat maslahaty sadan ýaşlar geljegimizde şamçyrak diýilip atlanyrly. Türkmenistan dost soňyk we parahatçylygyň ýurdu atly wagtny ýetigat duşugy, Köpetdağ atrapy häkimligi ýaşlar goramasynyň Köpetdağ berqararlyk atrapy geňeşler tarapyndan geçirildi. Türkmen Hali Döwlet Birleşigine, Aşgabat şäher häkimliginiň hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Gadaly Ýarmy Milli Jemgyýetiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary kadytynyň, içeri işler hemde saglyk goruş we derman senagaty ministrlikleriniň, şeýle-de ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalarynyň goramaklaryna Bagtyar nesil, Bagtyar watan atly wagtny ýetigat şäheresi geçirildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Fiýasy geňeşi, Kärdeşä Kylaçlarynyň Milli Merkezi, Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi, Ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşi tarapyndan geçirilen maslahat sadyn jemgyýet, sadyn durmuş diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasyny, Aşgabat şäher häkimleriniň hemde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Gadaly Ýarmy Milli Jemgyýetiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary kadytynyň, içeri işler hemde saglyk goruş we derman senagaty ministrlikleriniň, şeýle-de ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalarynyň goramaklaryna Bagtyar nesil, Bagtyar watan atly wagtny ýetigat şäheresi geçirildi. Türkmen Aragatnaşyk Agentligine jemgyýetçilik guramalarynyň baş prokuraturasynyň ýokary kadytynyň bilelikde geçiren wagtny ýetigaty işçiň häsiýeti etdiňi. Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrligine Bagtyar nesil, Bagtyar watan atly wagtny ýetigat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň bilelikde goramaklaryna geçirilen maslahat milli garaşsızlygymyz Türkmenistanyň täze taryhyny esaslandyrdy diýilip atlanyrly.
Türkmen Awtoologlar Agentligine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmy Milli Jemgyýetiniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary gadyetiniň içeri işler hemde saglygy goruş we derman senaty ministrlikleriniň şeýle-de ýurdumyň jemgyýetçilik guramalaryny goramaklarına bagtyar nesil, bagtyar watan atly wagtny fiýat şähereti geçirildi. Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Siýasy Geňeşiniň geçiren duşugy Türkmeniň döwletlik ýörelgesi edep terbiýanyň özenir diýilip atlanyrly. Halkyň awadan durmuşy, hormatly prezidentimiň döwlet siýasatynyň baş ugurdur atly maslahat Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty Türkmenistanyň magtumladynaky ýaşlar goramasynyň merkezi geňeş we ýaşlar goramasynyň bagtyarlygy tarap geňeş tarapyndan geçirildi. Ahali Ulayt Ýakimliginiň Denanlar Birleşiginiň Ahali Ulayt bölüminiň guramagyny Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dialogy dowatlyk dogonlyk nyşany hemde ýurdumyda gender deňliginiň oňşugy diýen at bilen geçirilen wagt netigat matlagady işçiň häsiýete wetlendi. Ahali Ulayt Polisiýa müdürliginiň Adalet bölüminiň Ulayt gadyetiniň Ahali Ulayt migrasiýa gullugynyň guramaklaryny geçirilen çärelerem baý many mazmuny eýe boldy. Balkan Ulayt Ýakimliginiň Demokratik Agrar Partiýanyň Ulayt komitetleriniň bilelikde geçiren matlagdy işçiň häsiýete wetlendi. Çykyş edenler hormatly prezidentimiň akpata bermegine Ulaytda ulanmagy berilen suw howdanynyň ähmiýeti barada aýratyny nykdydylar. Senaatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan Ulayt komitetiniň ýaşlar guramatynyň Serdar şäher geňeşiniň Türkmenmaşy, Hadar, Gumdag şäher, Berket etrap gadyetlerini geçiren çäresi wagt netigat bilen bagly boldy. Denanlar Birleşiginiň Daşugy Ulayt bölüminiň kärdesler arkalaşyklarynyň Ulayt birleşmesiniň şäher prokuraturasynyň guramagyna geçirilen matlagydam işiň häsiýeti boldy. Bu ýerde çykyş eden adamlar Mehriban arkadagymyň baştonlugyna güneşli diýarmyda durmuşa geçirilen taryhy işler barada giňişleň gurrun etdiler. Gazanlyan ähmet giňişleri ýurdumda höküm türýän agdy berligiň halalygyň we jewitligiň miwetdir. Daşugy Ulayt Gümrükhanatynyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Ulayt bölüminiň we partiýasynyň Ulayt komitetiniň bilelikde guramaklaryna matlagat geçirildi. Onda çykyş edenler ýurdumyň ähli pudoklaryna ärt uly özgörüşler gazanlyan netijeler dogurtunda giňişleň gurrun etdiler. Denanlar Birleşiginiň Lewap Ulayt we Türkmenawa şäher bölümleriniň Ulayt we Türkmenawa şäher häkimlikleriniň bilelikde geçiren çäretem täsirli pursatlara baý boldy. Maslahatda çykyş edenler ýaňy ýakynyny awada milleti ýahaçylyk dowlagyna geçirilen halkara şäherlerin şäherlerine Merkezi Aziýanyň denanlarynyň dialogy we oň taryhy orny, şeýle-de diýarymyzda denanlar üçin döredilýän uly mümkinçilikler babatda aýratyny nyktak geçdiler. Lewap Ulayt gadyetiniň Ulayt Adalet bölüminiň Ulayt Harby prokuraturasynyň Demokratik Partiýanyň Ulayt komitetiniň ýaşlar guramatynyň Ulayt geňeşiniň guramaklaryna geçirilen wagt netigat şähereti Jewit maşgala bagtyar nesil, bagtyar geljek diýilip atlandyryldy. Awada milleti ýahaçylyk dowlagyna hormatly prezidentimiň Merkezi Aziýa döwlet baştonlarynyň konsultativ duşy we Merkezi Aziýanyň denanlarynyň dialogy münasibetli arkadagdan sarpaly denanlar ady bilen Mary Ulayt denanlar bölüminiň guramagyna hoşallyk matlagdy geçirildi. Uly ruh holatlygy betlenen bu dabarada çykyş edenler gahrman arkadagymyň ýolaşçylygyna geçirilen Merkezi Aziýa döwlet baştonlarynyň konsultativ duşugynyň ähmiýeti goňşy ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlyk pugtalandyrmakda bir-birine hormat goýmak we özary golluk bermek täpleriniň durmuşy ornaşdyrylmagy, awadançylygyň, rowaçlygyň we öňe gidişligiň güllep etmek ugruna amala aşyrýan beýik işler dogurtunda täsirli gurrunlar etdiler. Dabara gatnaşanlar ýurdumyzda denan mertebetine uly hormat goýan, halkymyzy ötüşleň ak ýolundan önamli öň alyp barýan gahrman arkadagymyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Marşäher häkimligine Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Mary Ulayt, Marşäher hemde etrap komitetleriniň Mary Ulayt prokuraturasynyň Mary etrap gadyetiniň bilelikde guramaklaryna wagt netigat duşy geçirildi. Türkmenistanyň etrap häkimliginiň Denanlar Birleşiginiň etrap bölüminiň kärdesler arkalaşyklarynyň Türkmenistanyň etrap birleşmesiniň hemde ýaşlar guramatynyň etrap geňeşiniň bilelikde geçiren wagt netigaty maşgalam, başgalam diýilip atlandyryldy. Şunları yurdumyzyň ýol başlydymlaryna deýin jarşy möhsümi dowam edýär. Ministrlikden we pudoklaryny dolanýyş edaralarynyň ýol başlary awada milli tähaçylyk dowlagyna bolmak bilen ýokary derejeli deýin jarşyň hödüýürni görýärler. Hemem saglyklaryny berkidýärler. Bu awatda köpçüliklerini beden terbiýe hemem spordyň dürli görünüşlerini möhüm ornuň degişdigine aýratyn bellemeli. Hadarın ekologik taýdany arasa kenarına deýin jarş möhsümine bolýan ýurdumyň ýol başlydymlary awadan şäherine bar bolan sport meýdançyklaryna hemem deňden kenarına spordyň dürli görünüşlerine meşgulandylar. Hemem özary bäsişler guradylar. Halkymyzyň saglygy adamlaryň bagtyar durmuş üçin zerur şertlerini döredilmek hakyna alady. Hormatly prezidentimiň siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar.
Milli dirimden başlanıcı boyunça Türkmenistany üstünlükli durmuşa geçirýän özgörtünden milli maksatnamadan hemme iri taslamadan esasyna döwletimiň wejimetinden baş gymmatlygynyň adam hakynaky ýüreli durýar. Sport hemme sagdyn durmuş ýüreli bolsa adamdan mümkinçiliklerini doğru durmuşa geçirmäge ýardam berýär. Hormatly prezident bilen alyp barýan syýasatyny ösüşiň ekologiýa strategiýasy, ykdysady hem durmuş uglary jemlenip olary kabul edilýän wajib döwlet şöhretleri, ýurdumda durmuşa geçirilýän toplumlaryň hem puduklaryny maksatnamalary bilen goşdurylýar. Olar bilen munyň özi adamdan iň gowy durmuş şertlerini öwretmäge, oň hilini ýokarlandyrmaga gönükdirlendir. Şeýle soňky ýyllarda halkara ähmiýetli diň jarşy hem saglygy berkediş merkez hökmüne ikrar edilen abada milli täýäkçilik ularyny sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanmak, türgünleşik gurulmak üçin ähli zerur şertler dürdürildi. Ýurdumyň diň jarşyda bolýan ýol başlydymlary özara toparlary bölüp sportyň dürli görünüşleri boýunça gydykly bäsleşikler guradylar. Ýurdumyzda beden terbiýany hem sporty ösdürmäge uly ünsürlýär. Raýatlamadan saglygyny berkitmäge, olaryň ömrüniň dowamyny uzatmaga gönükdirlene giňerimli işler geçirilýär. Hormatly prezident bilen ýygyk döwlet haýaty netijesinde beden terbiýe hem sport bilen meşgullanmak, ýygy ýarmyda ýokary netijeler sportyň berende galmagyny, hem sagdyn durmuş ýürlerini agrarly ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Munun başga da köpçüliklen sport şäherleri ähmiýetli bolmak bilen birlikde ola diň jarşy, sagaldyş hereketi bilen utgaşdyrmaga mümkinçilik berýär. Şoňa görä de hormatly prezident bilen raýatlamadan saglygyny berkitmek, beden taýdan tapanyny zähme söýür ýaş nesilleri terbiýelep ýetişdirmek maksadyny köpçüliklerini beden terbiýe sport hereketini ösürmek üçin geljekde de uly işden geçirilmegini esasy ugur hökmüne kesgitledi. Türkmenistan mehriban arkadaşlardan parasatly ýol başlygyny oňyny durmuş syýasatyna durmuşa geçirýär. Bu syýasatda sport hem sagdyn durmuş ýolgyny aýratyny orunda geçirýär. Häzirki wagtda beden terbiýe bilen meşgul bolmak barha köpçüliklerini häýäti eýe bolýar. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň aýtany we paýtaxt Maşgabatda 13-nji awgustda saat 20-den 14-nji awgustda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanyş bolan. Balkan vilayetinde adı kemburt howalyp bu nordan teleskonto 94 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 26-31 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus kenary etraplaryna 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayetinde açyk howa alyp Demirabad bu nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 19-24 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde açyk howa alyp Demirabad bu nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 18-23 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap vilayetinde açyk howa alyp Demirabad bu nordan teleskonto 94 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 16-21 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşoğlu vilayetinde Adburt howa alyp Demirabad bu nordan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 16-21 gradus gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtaxt Maşgabatda açyk howa alyp Demirabad bu nordan teleskonto 8-10 metre ýetýän şemal uzaryp, howa gijetine 22-24 gradus maýl gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça awgust aýynyň 14-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýadyda bolmagy aşylýar. Edi vatandaşlar, häzirki wagtda Tomus Pasanyň dowam edýän ullaryny howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişýäňiň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramal täsir görýär. Bunyň täsiri aýratyn hem saat 11-den 17-çe güýçli bolýar, hem günüň gyzygyny gory saat 20-çe dowam edýär. Şeýle hem howanyň zymyndaky tolan böreçikleriniň kadadan 6 ötürüm artma bilen howa şertleriniň
adam bedenine getirýäne täsir artýar. Şununla baglykda howanyň oňaýsal täsirleriniň oňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemme Thomas Passanna günüň ýetişýärliginden goranmagy maksat berýär. Mehriman ýaşar bulary berip berjaýetseňiz öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şununla watan habarlar ýapaşymyzy jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanma turkmansan, ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli şeňizde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eziz ýaşar.